Türkmenistanly 60 ýaşly Ibragim Begjanow 14 gün bäri Istanbulyň Howa menzilinde otyr. Ol watanyna dolanmak üçin mümkinçiligi garaşýar. Türkmenistanyň we Türkiýanyň arasynda 2 ýyla golay wagt bäri adaty uçar gatnawy bolmasa-da türkmen ýaşulusy umydyny ýitirmeýär. Azatlyk radiosy Ibragim Begjanow bilen telefon arkaly söhbetdeş boldy. Ýaşuly Ibragim Begjanow çykgynsyzlykdan aeroportda bolmagy mejburdygyny aýdýar. Men şu ýanwaryň 14-nde çykdym da 14-den başlap şu wagtda çelli aeroportda, şu İstanbul aeroportunda. Gider ýerim ýok bolmadan şuň üçin idare edip. Türkmenistanyň we Türkiýanyň arasynda adaty uçar gatnawy koronavirus pandemiýasy zerarly 2 ýyla golay wagt bäri ýok. Şeýle bolsa Istanbulyň aeroportunda galýan türkmen ýaşulusy umydyny elden bermeýär we öz hereketiniň çykgynsyz ýagdaýdaky beýleki adamlaryň hem öz kynçylyklaryny açyk beýan etmegine iterge berjegine garaşýar. Umytlyk käbä ýeterdi. Umydym wa arzum wa halkym bir toplaşyp birleşip bir agzyrlykda bir salammy öz watanyna dolanmak külkülüne düşüp barabir her kim bir toplansa mene gidip bolar diýip barar. Anamam bada. Ibragim Begjanow öz ýagdaýy barada sosial media arkaly habar ýaýrady, problema köpçüligiň ünsüne çekmäge inançýar. Şeýdipol türkmen hökümetiniň öz raýatlarynyň aladasyny edip başlamagyna umyt baglaýar. Ýaşul Istanbulyň aeroportunda gapdalynda oturan başga döwletleriň raýatlarynyň ýagdaýyny mysal getirýär we olaryň problemalaryna resmiler tarapyndan gysga wagtda üns berilendigini belleýär. Ona başga döwletden ine bir iki gün ýatdylar, gıyıklık turupdu ustada var. So doňok TV betmegi sebäpli hamolotlar uçmaga hiç mümkinçilik bolmadan bir toktatyldy da şonu gıyırşypdylar şoň adamlar var. Şulardan talap etip, şu döwleti eýýäm şolara köşüşdirip, polisle dil bilen şulaň talaplaryny berja etmek bilen bolup eýýäm ýola goýýarlar. Ibragim Begjanow Türkiýe iş gözläp 2019-njy ýylyň sentýabr aýynda barypdyr. Ol indi agyr işte işlemäge saglyk mümkinçiliginiň ýokdugyny görüň berdi. Men diňe maksadym ýollar açyp da bir birlikde bir adamyň bir iň gynçylykly döwürde de bar bir watan isleýär da watanyna barmany bir şeýle bir wagt geçdi da garaşyp konsullary da ondan ine bolar, şine bolar, oturmaz, nobatymyz nire gitti, nire teredilýärmi, teredilmeýärmi, onu bir belli bir habar alyp bilmäsem onam bar öz pikirim boýunça barma ýerim bolmasaň işden bir güýçden bir alas gallym diýsen boljak. Istanbulyň aeroportunda oturan türkmen ýaşulusy gidere ýeriniň ýokdugyny aýdyp Türkmenistana gaýtmagy mümkinçilik döreýänçe aeroportda oturmakçydygyny ma'lum etdi. Türkmenistan ýurdun iratynyň migrasiýa derejesini görkezýän resmi statistikany çap etmeýär. Şeýle bolsa Türkiýe türkmen raýatlaryna wizasyz bolan üçin Türkmenistanlylaryň iň köp ýurduny öwrüldi. Türkiýanyň migrasiýa gullugynyň resmi statistikasyna görä 2021-nji ýylda ýurtda kanuny esasda ýaşaýyş ruhsady bilen ýaşaýan türkmenistanlylaryň sany 117.905 adam diýilip görkezildi. Synçylar Türkiýede kanuny ýa-da bir kanun esasda ýaşaýan türkmenistanlylaryň hakyky sanynyň ýüzlerçe müňden geçýänligini aýdýarlar. Türkmenistan daşar ýurtlara adaty howa gatnawyny 2020-nji ýylyň 17-nji martynda bet edendi. Ýurdun daşynda galan raýatlar ýarym ýylyň dowamynda ýurduna gaýtmak mümkinçiliginden doly mahrum bolupdy. Ýurdun daşyndaky raýatlar üçin Türkmenistana gaýtmak mümkinçiligi ilkinji gedek şol ýylyň awgust aýynda döredi. Türkmen hökümeti ýörüýte uçarlary gurap başlady, emma bir gaýda bir gedek guralýan uçarlar bar bolan talaby kanagatlandyrmaýar. 2020-nji ýylyň awgust aýyndan bäri Orsiýetden, Belarusdan, Hindistandan, Özbekistandan, Türkiýeden, Tatarstandan we beýleki ýurtlardan türkmen raýatlaryny getirmek üçin onlarça ýörüýte uçar gatnawy guraldy. Daşar ýurtlarda ýaşaýan türkmen raýatlary türkmen hökümetiniň guraýan ýörüýte uçarlaryna minmek üçin elçixanalaryň üstü bilen düzülýän sanawlara ýazylmaly bolýarlar. Hususan da Türkiýede ýaşaýan türkmen raýatlary konsullugyň üstü bilen ýöredilýän sanawlardaky nowatlarynyň bir ýylyň dowamynda öňe süýşmeýänligini görüň berýärler. Türkmenistanyň Türkiýedäki we beýleki ýurtlaryndaky elçixanalary we konsulxanalary Türkmenistanyň guralýan uçarlar we türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlardaky ýagdaýy barada resmi kommentariýa bermekden saklanýarlar.